Osman Gazi Türkmen. Osman Devleti'nin ilkinci sultanıdır. Ertuğrul Gazi'nin oğludur. 23 yaşında Osman Bey Söğüt'te uç beyliğinin başına geçer. Osman Bey Türkmen görmöğü yigit bolupdur. Ol uzun boylu, giyin döşlü, guru ve çıtık kaşlı, alı gözü ve goç burnu bolupdur. İki gerderinin arası katı giyin, göğrüsünün bilden yukarı bölüğü aşağı bölüğüne göre has uzun bolupdur. Osman Gazi hükümdarlığının ilkinci dövrlerinde Kastamonu'daki uç, yani Sirketyaka beyler bolan çopan oğullarına karşı bolan bir boyun beydi. Çopan oğullarının Vizantiya'ya karşı din uruş hareketlerinin koşudanlığından peydalanıp, Osman bu sebeple öz harbi hareketlerini güçlendirdiler. Bu yerlere yerleşen batır yigitler Osman'ın tövründe cemlendirdiler. Gücü kemkemden artan Osman Bey Vizantiyalılar için ulu hopu örülüp başlayar. Ol 1288 yılda Karacahisar'ı eyleptir. Osman Bey'in 18 yıllık uç beyligi dövründe Vizantiyalılara karşı yürüyüşlerde kazanan yenişler Anadolu'nun beylik etraflarındaki kadıların hem onun tövründe cemlenmeyine getiriptir. Şeylelikte 1299 yılda 41 yaşındaki Osman Gazi'nin başkanlığında cahana yan salan täze devlet döräpdir. Osman Bey 43 yaşında 1301 yılda İznik yani Nikeya şehrini eyleptir. Osman Sakarya cürgesinde ve Mermez Denizi'nin kenarında käwr yerler tayin eden soň ilki bilen Bursany, soňra İzmit'i ve İznik'i zapt etmek öz öňünde baş maksat edip goýupdyr. 1314 ýyldan başlap Bursanyň daş töreğini gurşap, onu uzak wagtlap Gabagda saklapdyr. 1317-1318 ýyllardan başlap şäher türkmenlere salgyt tölep başlapdyr. Emma Osman Gazi'nin hükümdarlygyny mahalynda Bursany eylemek türkmenlere başartmandyr. 1320 yıldan başlap tarihi yazılarda Osman Gazi'nin adı agdanmaýar. O keselden soň ähli işleri oğlu Orhan Bey'e tawşyrypdyr. Osman Bey gadymy oguz adatyna göre hükümdarlyk edýän yerlerine doganlaryna, oğullarına we serkedelerine paýlap beripdir. Dogany Gündüz Bey'e eski şäheri, oğlu Orhan'a Karacahisary, Hasan Alpa Ýarhisary, Turgut Alpa İnegöl etrawyny beripdir. Bilecik etraflarynyň kuşur zekatyny ýygnamagy gaýyn atasy Şeyh Edebala tawşyrypdyr. Soňky Osman sultanlary tahta geçende olaryň biline Osman Gazi'nin kılıcı kuşanypdyr. Osman Gazi'nin 1324 ýyldan aradan çykanlygy çaklanýar. Ol özüniň Bursa şäheriniň iň beýik tepesinde jaýlanmagyny wesiýet edipdir. Emma ýok bolan mahalynda Bursa alınman soň ilk Söğüt'te kakası Ertuğrul Gazi'nin yanında jaýlandyr. Türkmenler Bursany eýlen soň Osman Gazi'nin jesedi bu ýere getirilip gaýtadan depin edilipdir. Osman Bey'in Orhan, Alaeddin Ali, Bazar, Çopan, Mälik, Hamid diýen 6 oğlu hem de Fatma adly bir gyzy bolupdyr. Özünden soň döwlet tahtına oğlu Orhan Bey geçipdir. Orhan Bey'in hükümdarlığından sonra Osman Bey'in newerelerinden bolan ören köp san hükümdarlar döwlete häkimlik edipdirler. Wagtyň geçmegi bilen Osman türkmenleriniň kiçik ölçerdäki beýligi ulu bir şäher döwlete öwrülipdir. Bu beýik döwlet 1923-nji ýyla çenli dünýäniň siýaset meýdanynda uly orun eýläpdir. Osmanlı sultanlarynyň döwletiň dürlül künjeginde gurduran köşkleri, meçitleri, hammamlary, şipahanalary, medreseleri, su çeşmeleri döwrüň ýokary medeniýetinden habar berýär. Başga milletleriň dini anaçlary dakylaryň medeniýetini, inancına sarpa goýmak, raýatlaryna adalatly çemberleşmek bu döwletiň uzak wagtlap dowam etmeginiň esas sırlarynyň biri bolupdyr. Uspenski'nin pikirine göre 17-15-nji asyrlarda Bizantiya imperiýasynyň tarihi adly işinde şeýle diýär. Osman ýurdu tozdurýjy bolmandyr. Ol egindeşlerini, şäherleri we owulary hazyr hylmak üçin mülk edip beripdir. Halka rehim edipdir. Salgytlary adaldypdyr. Hristiýan dinine hormat goýupdyr. Onun howandarlygyndan razy bolan daýhanlar Bizantiya raýatlygyny küýsemendirler. İlatyň sany we baýlygy basym artypdyr. Osman imperiýasynyň tarihi hakda düýpli iş ýadan ingilis ýazgysy we jurnalisti Lord Kilnors şeýle diýär. Osman paýhasly, çydamly hükümdardy. Raýatlary onun üçin ýörekden hormatlaýardy. Oňa wepaly hyzmat etmäge taýýardy.
Kinros ýene de Osman Türkmen döwletiniň Bizantiýanyň Hristiýan ilahatyna nähil çemeleşenini barada şeýleýär. Osmanlaryň çäklerinde Hristiýanlary ähli umumy islamlaşdyrmak geçirilmändir. Mejbur etmek çäresi az bolanypdyr. Hristiýanlar öz islerine göre we öz bähwitleri ugrunda çalyşyp, özleriniň saýlap almagy boýunça musulman dinine giripdirler. Osman Gazi ölüm ýazgynda ýatyrka, oğul Orhana şeýlene higat edipdir. Adalatlyk bilen bitirilen her bir iş öwrendir. Şeýdibem dünýä halallyk ýaý. Ajaýyp ýeňişleriň kerweni bilen meniň asmana sary göterilip uğran ruhumy şad et. Dini öz elleriň bilen äleme ýaýrat. Allahyň kanunyny ornaşmak üçin ilmiň awraýyny belentde göter diýip aýdypdyr. Osman Gazi'nin tarihi hyzmaty onuň kaý ýylini öz törene jemländiginden ibarat. Osmanyň oğul Orhan Duddu halky döwleti, Agty Murat bir bolsa döwleti, Şah döwleti ýagny imperiýa öwürdi.